Şeýle-de paýtagtymyzda Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň 17 ýyllygy münasibetli geçirilýän serginiň çäklerini daşary ýurt kampaniýalarynyň we halkara guramalarynyň ýolbaşçylarynyň hemde wekilleriniň ýurdumyzyň bir näçe ministrlikleriniň we pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň ýolbaşçylary şeýle-de Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary bilen duşuklar boldy. İşin häsiýeti beslenen duşuklar ähli ogurlar boýunça sadaşykly ösüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge halkara giňişliginde uly gyzyklanma bildirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Gepleşiklerde iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmek üçin bar bolan mümkinçilikler hemde hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmegiň ogurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Muňa özi ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň başyny başlan giňmeşörli özgertmeleriniň hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ähli ogurlarda bolşy ýaly hususy ulgamda amala aşyrylýan işleriň halkara giňişliginde uly seslenme eýe bolýanlygynyň nobatdaky suwtnamasydyr. Geçirilen duşuklarda daşary ýurtlaryň ogurdaş düzümleriniň wekilleri dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökmünde ikrar edilen Türkmenistanda daşary ýurt kampaniýalarynyň netijeli iş alyp barmaklary ogruny degişli kanunçylyk bünýadynyň döredilenligini we ähli şertleriň üpçün edilenligini nagtap maýa goýum ogru boýunça gatnaşyklary ýygyderli ösdürmegiň tarapdarydyklaryny bellediler. Netijeli we işin ýagdaýda geçen duşuklarda gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürmegiň ogurlary kesgitlendi.